Yollarımı izlan sensin, izlarımı izlan sensin, izlarımı izlan sensin. Balam deyip sözlen sensin, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim. Balam deyip sözlen sensin, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim. Bu panı dünya indirin, mehirsi dünün kandırın, köngül arzuma yetirin, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim. Bu panı dünya indirin, mehirsi dünün kandırın, köngül arzuma yetirin, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim. Dünya tanı arzu badır, bakıt mı pardım badır, bakıt mı pardım badır, üzüp bilmez kardım vardır, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim, üzüp bilmez kardım vardır, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim. Sensin bağlan hemen yapan, münger derdin emin tapan, ömrün yaltı şemin yakan, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim. Sensin bağlan hemen yapan, münger derdin emin tapan, ömrün yaltı şemin yakan, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim, içim içim canım içim, sensin mehribanım içim. Na, Amrat, Gövherde Vancı'nın şunun sizin için şeyle şartlıklı fırsat doğru değil mi? Şu dünyadaki en ullakan bat, onunla da en üçü. Ullakan bat, yine perdendin baktına üstünlüğüne uğranmak. Şol ina tane yaşayan bat, dünyada doğru değil mi? Na şu balacıngılın ikinci erdimleri de şu, sonunda olan erdimleri. Şu fırsatta bir benim aydım çıkıp hükümünne, sonunda da adam çıkıp hükümünne, bir şu cigimde ak patali resmi geliyor. Yolun ak olsun cigim, na şeyle bir ulokan erdime kadam masıpsında, şu bir doğru yolu saylap almak, şoluk bir ulokan vattı. Ondan men özüme bir aydıma başlamda sinyal cevaptan başladım. 3. 4. klas vaatla başladım da. Şondan beri şu ıhlat edip, qatnap, yirgimsiz zahmet çekip şu derecelere yettik de. Ihlat ile ağlasam sokur ve dünya çıkar diye. Elbette ele tamam olluğu gerek. Yöne esası özüme bağlı, özüm şu yolu saylap alıpsın, innem şunu yarıp yolu taşlamalı, dine üstünde işlemeli, zahmet çekmeli, ken aytmaly, halifaları dinlemeli, köp aydımlar üstünde işler, öğrenmeli, teri
Şu sayla olan kârin hükmanla ortalar master diýdi. Şu kâri sen master olup geçişmeli. Ana şonno sen şu kâri özüne ıkbal edebilýän. Şonu ıkbal edip özüne şonu durmuşda şonla öz ornuny tapsan seni şu saylan kârin hiç wagt hor etmeýär. Sana şol çöregem berýär, ısgalam berýär, abrayam berýär, durmuşdaky ornuny tapýan. Şoň üçin sana şu fursatda ejen kakan gapdalyna şeýle ajaýyp günne sana ullakan üstünlikler halipa ýüreginden, denan ýüreginden, aýgynç ýüreginden, ak ýüreginden arzu edýän şu sunmat ýoluna sana ullakan üstünlikleri ýar bolsun, ýolun ak bolsun. Şu sunmatda ulu abraýlary ýetip, gowy asgal tapyp halkyň söýgüsini gazanyp watanmyda, ýurdumyda, halkymyda gowy aýdymlar bilen hyzmat etmeni arzu edýänjigim. Ýene näçe ýyllardan tek şular ýalyp ýazgylanda şeýdip duşuşmak nesip etdim. Dogry dälmi? Dedim ýa-da şu perderligiden wagtyna üstünlügine uganyp ýaşamak uzagyndan nesip etdim. Daýjan diňe ýüreginde öwetlen arzu umytlaryňyza, maksat muratlaryňyza ýetmeňizi arzu edýän çağajyň wagtyny görmek, üstünlügini görmek ullakan bar. Hemme enelere nesip etsin. Hem şeýle wagty ene wagty atsa janyňyz sag bolsun, ýoluňyz ak bolsun, jigim ýoluň ak bolsun. Malades begendim şu an aýdymy dinläp, men etmedik tehnikalamy edipsiň, goýja öwrümler edipsiň, gelecegiň bar diýip düşündim. Hawa sesin üstünde işle, köp halipalar dinle, seni